Yo'qmi? Eýlәňe ferette girdi. Himoyatkar Lavanda Wedding House. Hatratlarda taşlap gittim hey. Oh, yanlış düşünme. Ben burada koymaya geldim. Bir gayret. Men hemmesinden haberim var. Salam. Bro, niye gidiyorsun? Ne yok mu? Dostum Resul, tilçerilip ýöne daşymdan aýlanyp ýör. Bir zatlar diýip bilmeýärmi? Sen näme diýäň? Diýanlardan bloklan isdämi? Resul, ben iň gowatlaşan dostumdur. Men haçan örsem, saat motorjak şollar. Sen biziň aramda sok usurjak bolýarmy? Bare, giýsene zaýa. Bir araz garpyl sorasaň, şu öýündir düzetsek, geçen ýylam kösentik dägişdi. Bola nisip bolsa, Hudaý etirse, konsulen bilece karşıda ağır gelipdi. Dost var saň kösençaň açan. Bir araz nungman kerekdi. Bakyn garmasam, çağalara mektep belemekde format gerek. Tamamladı. Howludan bir ýaşama çıkturda var. Konulatdan gowajakda. Yok mu da? Boylada onu kyn görme bari. Bola sağ ol. Men size aýdypdym, siz inanmadyňyz. Şu dostum sana bermedik pulny, häzir men jaňatsam maňa berýär. Sen özüňe näme diýäň? Dostum pul bolsa getirip maňa bererdi. Getirmäňe nomerini beriň, men jaňatyp göreýin. 17 projektym birazrak pul ýerekdi berip duraýyn. Wagtana janym urwara. Bolýa gel. Moskwa köçäň urna. Bolýar men size köçäňiz gitjaňyz. Ahir ele düşdün ha? Başka çareň mı yoktu? Menin yakın dostum arkandan zor ya ha? Tattan öldür yani. Ama koşuş. Gitme masal ol, uruş berme. Ertesi men öýe çağırdım, arkaň gürleşersiň doýdy. Ene, spirülen sen çapayın mı? Ya da derine gömeyim mi? Aydı oydum. Yo, kuşuş. Men yoluma şeytan urttur. Maňa bir zat bolsa ýadyr. Çağalam metin malarda. Ne sana hem diýsem bereýin. Çay, maşin, bar mülküm sen bolsun. Ene, beren pullok. Öýdür netleşim bolýarmy? Enne gaýyp çukurda borsam, seňle başga şugurlaşjan. Men diňe ikran sagaň üçin şu wagtga zat diýemok. Enne öňme çyksa öldürýän seni. Ýok bol.